Salam, mehribanda olanlar. Geçäşi edi dinleşler. Amerika tarapdan serediyen bizim tomoşaçylarymyzyň san taýdan ikinji ýerde durýan watandaşlary. Siziň mertiriňiz haýır bolsun. Birinçi ýaly dün 15-nji ýanwarda bir ýerde Türkmenistanda bag bolsa diktatorlyk rejimini ýykmak üçin ayaga kalmaly, gowdalaň turulmaly. Umuman bu Kazakstanda hiç sady edip bilmedik oýnatgylar. Hojaýynlaryndan gaty berik duýduruş alandan soň edil şol Niýazowyň berýän duýduruşy ýaly soň Haramdan berýän duýduruşy ýaly Ali Tatly köp garaşdyk diýe bagyşlaň çagalar ýatmady. Gowuk galmagy köpdi. Goňşular ýatyr. Çagalar ejetiniň diýenini etmän her bir tarapy gaçan soň mejburi ýagdaýda kömekleşip çagalary köşeşdirip öpüp, owşap, ýytkap uğruna koyup yatırmalı boldy. Şoň üçin giýje galym, bagyşlaň. Ol arada Garajoglunyň efiri bardy, onuň çalarak diýen ýaly bir ulagym bilen dinledim. Häzir ol efirde aýdylan zatlar barady da garaýşmaýçak. Öňe ilki bilen şu umuman 15-nji ýanwara biz bir baha bermeli bolýar. Häzir adat arada da sorag bardy. Onuň nemetjek, jogap berjek. Şu gün ýaýlymyň sepi artlan teň üçin başga da geljek, goşuljak. Umuman şu 15-nji ýanwardaky provokasiýalaryň netijeleri, synançyklar test diýeli, aslında olar dogrusyny aýtdy. Test ýagny Kazakstanda taýýarlyksyz halky köçe çykaryp, halky galkan hökümine ulanyp, halkyň arkasyndanam talaňçylygy gurunan daşary ýurtlardaky owalky owrular hojaýynlaryndan gaty erwent käýinç eşdenlerinden soň häzir men Arslan alaýyn. Arslan hoş geldin. Hoş gördük. Salamu aleyküm, yine hoş geldin. Wa aleykümselam. Eger mümkin bolsa men marga ýetkäjik şol 15-nji ýanwary baglaşykly öz nemämi pikirimi aýdaýyn. Ondan soň söz nomotuny saňa berjek bolýam Arslan. Bolýar. Taýja bol. Men sesiňi ýapaýyn ýanglanmady ýaly. Bärde bolan zat şu, mehribanda olanlar. Näme üçin bular gyssandylar? Näme üçin bulan eteğine ot düşen ýaly boldy? Kazakstanda bular başaryp bilmediler. Hojaýynlar bulara gaty erwet duýduruş berdi. Belkem haýwat atdy, belkem kelläň gider diýdi, bir zat diýdi. Şoň üçin bular howulhara gyssanyp Türkmenistan Daşowuz, Lewap, Mara welaýatlary esasy şol welaýatlary aýakda tutýan, şol welaýatlary aýlaýan esasy orta gatlyk güýç daşary ýurtlara gidenden soň Türkmenistanyň ilaty az biz arkaýyn şo taýda bulaşdyryp bilerdi. Bu daşary ýurtlardaky oýnatgyçyklaram internetde çiğşirip botlarda atlar bilen çiğşirip hamala ullokanlar güýç ýaly, hereket ýaly görkezip göz boýap alap sebäbi owrulygy bilýär, başgalary bilen. Kezaplygy bilýär, başgalary bilen. Iň ökde bolan zat şol, şonum etjek bolýar, ýöne başa baran. Şoň üçin hojaýynlarynyň basaşy netijesinde bular howulhara
Türkmenistan'ı ejid görüp Türkmenistanyň halkyny, watandaşlaryny birazajyk sada görüp bular Türkmenistanyna bir şular ýalyky bir ýykany ýumurluşyk, başwazarlyk, bulogoýluk, bulaşykluk edip bilersmi diýip şoň öňünden bir test edip görmelidi. Belki bu oýnatkylan pikiri däl, bulan hojaýynlardy. Sebäbi bular belki söz berdiler olara biz Türkmenistanyň edibilýät, ina seredingiň sahypamyza, sahypalarymyza, näçe tomoşaçymyz bar, näçe bizi gollaýanma, begenýänma. Bu hakykatı bilmeýän adamlar üçin käbir ofisde oturup internetiň oýunlary bilen ulanan adamlar üçin, ýani hakyky realny durmuşdan uzak virtual alemde ýaşap ýören adamlar üçin hakykatdan hem täsin görkeziji. Bu prosmotorlar, tomoşaçylar, gollaýanlar, şular bular eýle bele zatlar. Ondan belki bular bulan kellerine gelmedi tip pikir edýän men. Sebäbi oýnatkylar hiç zada düşünen ok. O zada düşünjek adamlar däl bular. Bular syýasata, adamçylyga, edim gylma, bu zatlara düşünýän adam däl. Ýani Garajoglunyň bir täsin gepleşi boldy. Şo taýda jurnalist Allamrat Rahim şu liderlerle bağlanşykly ediljek bolan işler bilen bağlanşykly gaty täsin garaýşlary beýan etdi. Aslında Allamratyň aýdýan zatlaryny kollamazlyk mümkin. Hakykatdan hem bir hakykata düşünýän, wyjdany birazjyk bir hereket etýän, duýýan, hakykaty bilýän, aňşarýan, teljerýän adam biýigdiýär alalaşýar, dogry zatlar aýdýar. Näme diýär? Siziň Türkmenistanyna diýär, adamlarymyz bar diýäňiz diýär. Hanňa şol adamlar näme diýär diýär. Hakykatynam ýok olar. Adamlar bar, özleri ýaly ogrular bar. Öz şo töwereňine üýşüren şagallary, töwereňine wagtyna tokum tiýiji bilen bile halka allap, watandaşy çürkäp gaýdan adamlar. Inni şol SSR döwründe NKVD Forna zakonu diýär, kanuny şu kanuny goýýan, öz kanunyny ýöredýän ogrular ýaly, şolar ýaly ogrular, zümrüler, kezzaplar bileleşip haramdaň rejimem häzir gowşady. O ulu güýçlerem şo taýda öz proýektlerini ortaga goýdy. Her kim göçümi etjek bolýar. Şoň üçin biz bir syýasy günti hökümine öz hyzmatymyzy hödürläli. Kim kabul etse, kim biziň bilen bizi öz ýorganyň aşagyna salsa, şoň bilen dowam edeli. Geljekde halamasak has täsin ýorganlar bolsa, şolar bilen çalyşaýar diýip şolar ýaly hereket etdiler, köp biljek bolup ağdan alalar bular. 15-nji ýanwarda türkmenler nähili guramaçylykly ýagdaýda negativ ýa-da pozitiv görünüşde Türkmenistanlılar ýurduň içinde we daşynda bular reaksiýa berip bilýärler. Şolar ýaly çağırışlara, şolar ýaly testlere, egzaminlerden, synawlardan bulan hemmesi proyektler bilen amala aşyrylýan zatlar. Halkyň garaýşyny, halkyň reaksiýasyny öwrenmek üçin ýörüýtü serişde berýän institutlar, fondlar, guramalar zatlar bar. Bu häzirki mesele däl, bu 10 ýyllar, onlarça ýyllar, ýüllerçe ýyllar bäri dowam edip gelýän zatlar bar. Şolara bular özüni hödürleýär. Ýöne Allamrat Rahimyň ýanky sessiýasynda da aýdyşy ýaly, bular hiç zada bilen ok. Bular hiç zada düşünen ok. Bular işin nähili edilmeligini bilen ok. Bilse de başaran ok. Hudaý oran ýara edil şolar ýaly. Bulan ýekece hudaý we olan pul. Pul we ýalan. Pul we ýalan. Pulum ýalan aslında. Şoň üçin bular pullan ýalandan başga hiç zada bilen ok. Diňe şoň gowulýarlar, şoň ýysyny başga
nemedenem alybilýärler. Kontinentdenem, başga dünya bölüginden alybilýärler. Okaýandan aňyrsyndanam, deňizleň, derýalaň aňyrsyndanam alybilýärler. Sebäbi bular ordinarius, kezzap. Karaşoğlu'nun yankı gepleşiginde gowy bir zat bardy. Allar közi, ýani döwrüň allar közleri. Ýöne polajitilni manada däl, negativni manada. Bular manipulasiýaň allar közleri. Halka arladyp, halkyň aňyny üýtgedip, halky goýun ýaly, goýun sürüsü, mankur sürüsü ýaly edip öz pähwitlerini amala aşyrjak bolýarlar. Ýöne ýanky Allah'ın rahimine ses ýazysyna nıgtap üstüne basyp aşağı çyzyp aýdyşýaly. Bular nalaja diýin. Özüni oppozisiýa diýdirjek bolýanlar, o lider smoklar hakykatan nalaja diýin olar. Indi şo taýda şol üç harply hereketiň nemesi şo lider diýen adam şol Murat Kurbanow gön aýdyp goýberýän adyny hiç görürüm ýok. Sebäbi men adym aýtdy. Men söz hakym. Diýene men oň derejesi nemesini düşekkel. Sebäbi ol eňere çöp çalama vurdy. Indi adam satyp gelýän niýe hiç kazanç edip görmedik adam diye Hawwa Murat Kurbanow. Men sen ýaly Türkmenistanyna adam allap, adam satyp pul gazanan, şonu biznese öwren adam däl. Dogry aýdýan. Men olar ýaly etmedim, edibem bilen. Menne olar ýaly kezzaplyk ukuýy ýok. Diýmek, sen o zatlaryň hemmesini özüň daş edipsiň, tügeleme berekellah gutlaýan. Inni Türkmenim kanalyna idiotlar diýdiň çykyş edýänler, tesvir ýazýanlar, göni ýaýlymlar alyp barýanlar, başga da bir topar zatlar diýdiň, ýöne men ýadymda galanlary şolar ýalyky. Inni Murat Kurbanow, sen Türkmen halky dewlet edýän. Halk seni gollanok, halk sana ananok. Halkyň köpüsi de wapça seni hiç düýünden seni bilenok. Türkmenistanda siziň bu edýän zatlaryňyň eşdýänim ýok, eşek bolýanym ýok, gyzyklanýanym ýok. Sebäbi siz absurddan başga zat aýdaňyz ýok. Bir adam bu şu kimay näme diýjek bolýar diýip siziň videoňyzy seredip başlasa bir näçe sekunddan soň ýüregi ulanýar. Näme üçin? Yalan. Duruşu bilen yalan. Sen Allah'ar köýsänem geçdiň tügeleme. Berekellah. Allah'ar köýseliň 9-njy danyny aldyň sensey gutlaýan. Inni adam satmak, saat etmek, o zatlar size mahsus zatlar. Inni hiç zady başaryp bilmeýäňiz soň öz günäňizi, öz etmişiňizi döwlet baýhanyň hak bileşigine we Türkmenim kanalynyň göni ýaýlymyny alyp barýan öňde barjylaryna, kommentariýaçylaryna yüklejek bolýan. Özüň gazdyň, özüň içine düşdüň, özüň ýakdyň, özüň ýandyň. Şoň üçin bizi hiç ýeri o zatlara goşma. Sana jogaby Allah Murat Hakim ingo görünüşde berdi. Şol jogap sana aňyrýany bilen ýetýär. Indi men geljek kommentariýalara ýöne öňünden aýdyp goýaýyn. Ondan şo taýda başga näme diýdi? Kanalyň şatlyk eýlebeli zat diýdi. Inni şatlyk bilen, şatlyk şeýhi bilen bile iş etjek bolup, şoň bilen bile bir zat etjek bolup synaşyk eden sen adamlaň dämi? Siz dämi? Olar ýaly zatlary, siz olar ýaly zatlary siz ýokda. Bular siziň käriňiz. Bizde olar ýaly zat ýok. Ondan şatlyk reyting üçin şatlygy efirlere, zoomlaryňyza alýan sizdiňiz-de. Efir siz reyting üçin edýärdiňiz şonu. Ondan Garajoglan ýaman gowurda üns çekdi. Şatlyň sizde we biziň halkyň kanalyna, Türkmenim kanalyna özüni alyp barşyna.
Hakykatdan ham bu kanal Döwlet Baýhanyň kanaly bolan bolsady şatlyk bir duşman, garşy pikirli, garşydaş pikirli hökümine başga çalyp barardy özüni. Ýöne halkyň kanaly bolan soň, öňünde halk oturan soň şatlyk özüni başga çalyp bardy. Ondan hem siz media, metbuat näme şulady düşünýäňiz. Siziň ýanyňyzda iki tane tejribeli jurnalist var. Allah'ım rahat rahim. Birim Ak Muhammed Weltapar. Soran şolardan. Dürlü pikirler, dürlü garaýşlar. Karşıdaş toparlanan adamlar çıkıp gürlemeli. Ýöne edep ekram. Edepli, terbiyeli gürlemeli. Ýöne siz edebi terbiyeni pul üçin öldüren adamlar. Bu zatlara siz düşünmeýäňiz. Düşündirjek bolan oturmalylar. Men diňe öz egin neslemiň adyndan size jogap bermeli bolýan, jogap bermäge mejbur, sebäbi men halkyň hyzmatyndaky adam. Indi ýene bir zat bar. Eger siz özüňizi halk edil Gadastandaky DVK näme diýen bolsa, mehriban doganlar, siz Google'a girin, DVK diýip ýazyň. DVK Muhtar Abilyazow ýa-da ýöne şeýle DVK diýip ýazyň. Şo taýda DVK-nyň hemme halka edýän çağırşlary ýazylgy. Hemme şu DVK-nyň edýänleri bilen deň eden. Hiç ýeli üýtgeşik tarapy ýok. Bular bir alman, iki ýardy. Hiç ýeli şüphe ýok bu işte. Şoň üçin hem ataýyn atjak bolup, bundan soň her da terhili tökmetçilik aty bilersiň. Öz günäňi bize ýa başga adamlara ýönkäp bilmeýän metbuatda, mediada her kim haýsy topardan bolsa garaýşyny aýtmaga haky bar. Bu gürrüňsiz. Şatlygym şol çäkde gelýär, garaýşyny beýan edýär, oturdy. Şatlyk bilen biriň iň soňky gerek, sen sag goluň bolan şo Meyman Kulov barada bir jedelimiz bardy aramyzda. Şol jedeli şat kendine ýerine ýetirip bilmedi. Eger diýdim hakykatdan hem şo Meyman Kulowyň özüniň we tokum tüýjiniň ady belli, kezzap, ýurdy halky talan, tokum tüýji bilen bile kezzaplar bolmadygyny subut etseň, şolar ýalanlap subut et. Men yalan sözleýän bolýanlar we men çeşmelem Türkmenistandaky yalan sözleýän bolýar. Onda biz diýdik, diýmek hakykatdan hatyratyna hiç da edebilen zok diýip görüşden çekilýär diýip gaty uly men şert koydum ara. Ýöne şatlyk şonu edebilmedi. Şatlyk derrew bökdi we gyzykly geldi ol neme şert oňa. Ýöne biz hemme zady bilýäs. Biz habarçy, biz onlarça ýyllyk habarçy, biz jurnalist. Habarçyň, jurnalistiň näme diýeni öňürtür öwrenin, ondan soň dil ýetirin. Rejim bilen işleşýän adam. Rejim bilen işleşýän adam. Nädip garas biýsege düşýär. Şu wagt oň sag bolu diýä Timur Terkerde bolupdyr diýä. Timur Terkerde olam nemeden çykdy? Relsden, demir ýolundan çykdy. Çäre ýok. Timur Serkerden hem ýagdaý gowdal, Allah kuwat bersin. Özleri bilýär. Şular ýalyky mehriban doganlar. Men olaň nemesine düşüp oturjak gel. Şoň üçin 15-nji fevralda näme etdiler? Näme bolup 3-nji ýerini alalar diýär türkler. Türkmenistanda hiç bir ýerde men näme üçin şu taýda garaşdym. Hemme ýerden biz ýurduň içinden ýygyderli daşary urtlardaky neşriýatlara habar berip oturdy. Biziň öz habarçy sistemamyz bar. Şolaryň hemmesinden sorady. Şolar habaryň izinden edip beren adamlar. Bir ýerde bir zat bolsa hemme zatdan habar bar şolaryň. Hemmenden soradym. Şular diýdim, ay plan ýerde plança adam çykypdyr, şeýle bolupdyr, beýle bolupdyr zat diýerler. Ak goýnak çykyp geýin adamlar. Meselem, studentleriň belli bir formasy bar. Şo formada diýär, şo formany geýip çykyň diýär. O şeýle de her gün o formada edýär awal adam.
häkimliň öňünden ýörek geçiň diýe. Oho, başga köçe bolmasa häkimliň öňünden ýa şo taýda işi bir ähmiýetli ýer bolmasa başga haýsy köçeden geçsin, uçup geçsinmi, göbüňden garaşyp uçsunmy, başga ýer öz adaty durmuşy bu aýdýan edýän zatlar bolan absurd. Onuň absurd diýip aýdýan bolyn diýe bu hökümetem bize şey diýe bularam bize garşy diýe. Tamsak tentek çurban. Wah. Sana gep düşünürjek bolsa sen türkmençäni bileňok. Sen türkmenliňi bileňok. Türkmenleri bileňok. Türkmenistany bileňok. Hiç zady bileňok. Siz yalan söyleme gowulýaňyz. Owurlugy, talaňçylyk, kezaply gowulýaňyz. Başga zady bileňok. Türkmen diline düşünýän bolsaň, sana Timur Terkerde bilen üçümiz oturup düşünşdükmi? Düşünürdümmi öz ýagdaýymy? Ýöne sen diýmek türkmen diline öz dilini bileňok. Düşüneňok. Onuň bir dile düşünmeýän, bir dil bilmeýän adama gep düşünürjek bolup oturan peýdasy ýok. Şoň üçin Arslanjan häzir sana söz berjek, ýöne öňürtü tesirlere bir neme deýin. Şu taýda näme üçin bu ýöne ort garpyna geçirkidi otur, şoň üçin Karajoglan Türkmen ikinji bölüm diýen näme ikinji bölümi. Karajoglan Türkmen. Düşünmedim ikinji bölümi. Allah muradyň sesinde kesildi, senki şoň üçin inni şu taýda Ahmet Amani salam döwletaga ýany ýok, agam janyň sag bolsun, bizim köp wagt gatnaşyp bilmedik gönýäýlyma iş köpürek, agam närahat bolmaň. Bizden bolşuna görä wagt tapsak gatnaşar pikir alşyga agam diýe saňsol. Minnetdar. Merif salam diýe, merif salam ýerleşim. Ahmet agam bize her kim dogry ýola çyksa bize şoň ýollaşy. Her kim bolsun tapawdy ýok, asla her welaýatdan bolsun diňe hak ýol dogrulygyna anam geçse bize şol tarapda jan berer, watan üçin, ýurt üçin diýe ömrüň uzak bolsun. Bize medil şolar ýaly. Aýdyşyň ýaly. Ömrüň uzak bolsun. Ali tatly ýadyňda bolsa agam biz aýdypdyk eşege yuh diýeni yalan diýipdik. Sen agam bize näme diýipdiň? Bizi Timur Terkerde bilen oturup düşünşdük diýipdiň. Kimin kimdigini bilýärdiň. Ali tatly. Men öňüm aýtdym, häziram aýdýan. Biz habarçy bolamysyň, bize şu provokasiýa edýän adamlaryň etmişleri, kimden pul alyp ýyzna bermän gaýdany zady hemmeler bilen baglanyşykly dokumentler, zatlar, hemme zatlar berýärler, berýärler. Hatda özümiz çykyş edip aýdyrlaýanlar, emma ýöne men olara ýalyk zatlary etdiredim gelenok. Kanuny ýollan ýöreliň edep terbiýe bilen wagt gelenne bular ýalyky algy bergi işleriniň, talaňçylyk, owurluk işleriniň çözülmeli, ýüzleşilmeli ýerli kadiýetler şo taýda özleri çözülüşsin netip bolsa. Ali tatly şu wagt onuň sag eli Timur Terkerde bolup turardy. Timur Terkerde aslında Timur Terkerde şu hereketler başlanna Timur Terkerde teklif etdi. Hatta meni şu hereketlerin içine täzeden sokon Timur Terkerden özü. Men aýtdym Timur Terkerde köp aýtdym, köp düşünürdüm. Bu işler bular ýalyky edilen ok. Düýünden başgaça görnüşde edilýär. Onuň biziň edip beren işlerimiz bar. Biziň öz toparlamamız bar, hereketlerimiz bar. Köp ýyldan bäri biz halkara gurulmalar bilen türlü ýurtlar, döwletler, strategik institutlar, zatlar bilen gatnaşyp işleşip ýörüs.
neşriyatlara öýdüderli ýagdaýda Türkmenistanyň içinden habarlar berip durýar. Halkara raportlara goşup durýar. Şeýle de edip durýar. Häzirki şertlerde edilmeli zatlar biz edýäs. Garda ýörep ýygymyzy belli etmänli düşünürjek boldum. Köp zady düşünmedi. Men şoň göňün üçin şu zatlara aslında goşuldum. Onda da erken tesdäki şol Kamil İlbegli dostumuz gaty ak görekli, päk görekli, ýagşy niýet bilen şu işlere başlansaň gördüm, baktım şoňa gollaw gerek. Men şonu gollaýyn. O galandan görüberýärdik. Soň işin içine girilenden soň başgaça zatlar çykyp öz kanalymyzy açyp öz kanalymyzy bilen dowam etmeli bolduk. Men köp düşünürjek boldum Timur Serkerden hakykaty, logikany. Timur Serkerden aýdýan maňa aýdýan zady haramdaga kim garşy bolsa men şonu gollaýan niýe? Haramdaga garşy owurlar hem bolup bilýär, kezzaplar hem bolup bilýär, jenaýatkarlar hem bolup bilýär. Näme üçin? Aranmak üçin. Şoň üçin her garşy bolan ilgün bähgitli netije aljak diýilen neme ýok. O logika syganyň bar. Şoň üçin gördük baktyk Timur Serkerde hakykata, logika düşünjek bir zat däl. Belki biz köp zady bilýäs, aýdy bilemzok. Aýtmalam däl köp zady. Belki Timur Serkerde şol öz arasyndaky sırly planlary, proýektleri, zatlar aýdan bolmagy mümkindir. Söz bolmagy mümkindir, söz beren bolmagy mümkindir. Eger şular ýalak bolsak, plan wezipe bererdi. Sebäbi biz Timur Serkerde Murat Gurbanow üçümiz gürleşimizde men bir maşgala hökümini özüm biz Abdukuliyev Pahyr bilen nähili syýasy tapyrlar geçdik. Nämeler etdik? Şol atlar barada gysgaça gurrun beremde Murat Gurbanow iň soňunda Türkmenistana bir häkimet üýtgesi hökman siz şol täze häkimetde bir wezipe almaly adamyň biri diýip şolar ýaly gurrun etdi. Nam ýok diýilýär orslar. Menem aýtdym. Men diýdim olar ýaly nemem ýok. Biriniň maňa wezipe kürsü söz bermegi bilen men hiç zat edemok. Biziň öz ýolumyz bar, biziň öz bileleşigimiz bar, biziň öz eginleşlerimiz bar, biziň öz programmamyz bar, biziň öz ustabymyz, düzgünnamamyz, ýolumyz, hemme zadymyz taýýar. Biz dowam edip durýarys. Ýöne biz aramyzda hiç ýeli absurd hankunk adamlary alamyzok, salamyzok, aramyzdaky gurrunlary hiç ýeli eýlek-beýlek ýaýradymyzok, ekranyň öňünde şow, teatr oýnamyzok. Şolara ýaly ýagdaý biz bilen olan arasynda tapawut. Şu wada çenni näme etdiňiz diýerler. Şu wada çenni edilen zatlary Google'dan gataň tapyp bilýärler. Oňdaşyndan her gün internetde oturup provokasiýa etmek iş däl. İş kime görä iş? Hojaýynlara görä iş. Sebäbi olaň işi provokasiýa. Provokasiýa iş mi? İş provokatorlara we olaň hojaýynlaryna görä iş. Öne mun ilm mehfidi barmy? İle peýdasy barmy? Adamlarda peýdasy barmy? Ýok. Şoň üçin her kim öz penjeresinden edýär. Ol öz mehfidine görä aýdýar. İş edýär. Ýa-o olara şol iş berilen, ýumuş berilen. Şoň üçin hem himayet edilýär. Şoňraýaly ondan rejimiň tarapyndan zadyna siz şol ruhatyň özünde biz polisiýa bilen gatnaşýas diýäňiz, meheme bilen gatnaşýan, hemme zatlar bilen güýçlükli adamlary Türkmenistanyň nemeler bilen gatnaşýan diýäňiz. Özüňiz öz diliňiz bilen aýdyp oturýarsyňyz. Soňam siz ýalaky öz watanyny, wyjdanyny, arny, namusyny satanlara we Türkmenistany gana çaýkap oturanlara, Türkmenistan tozduran diktatorluğa, haram tokuma garşy hem size hem olara garşy diýär. We ne sizin bilen ne olar bilen hiç ýeli biziň sögdamyz ýok. Biz siýasy kuntu däl. Ogrum özüne sor diýär, orrumsam özüne sor diýär.
Sizinki şol. Şoň üçin siz işsiz galmajak bolup, ýalsız, süňksiz galmajak bolup, siz rejim bilen bile söwdalaşýaňyz bir. Rejimiň içinde, häzirki rejim gidäýenne ýa-da 3-nji diktatorlygy döretsem diýen 3-nji diktatorlyk projekti bilenem aýratyn işleşýäňiz. Häzirkiler bilen bir işleşýäňiz. 3-nji diktatorlyk üçün iş edýänler, höwes edýänler projekt bilenem aýratyn. Oňdaşyndanam daşary ýurtlarda şol Orta Aziýada, Merkezi Aziýada bähwitleri bolanlara da öz syýasy küntüçülük hyzmatyňyzy hödürleýäňiz. Inne hakykat şolar ýaly wagty. Kim adam satýan? Kim yalan sözleýän? Logika ýok. Bolmadan bundan soň. Garaşyň oturmaly. Garazoglar näme diýe? Çopanam goýjak diýip söz berdi, emma eýem ikinji gezek diýe. Yo, ol goý bilmeýär. Ali tatly arzu etsinler diýdim ben diýe. Hawa edil şolar ýaly. Adam satmany gaty gowy bilýär. Idiot onuň özü diýe. Ştaýda bir watandaş bir zat diýdi, düşnüksiz meni watandaşa aýyrýan. Olar ýaly karplar zatlar hiç ýelemeden. Düşnükli del provokatorlara, şo provokatorlaryň nemesine meňzeýär. Jansızlarna, oýnatkylaryna. Şoň üçin o Karol Leo geldi ömrüňiz gorsun. Assalamu alaykum döwlet baý. Salam watandaşlarym, doganlarym, gowumyňyz armanda bar bolun. Men bilýändem şolar, mehribanda bolunlar. Biz giderli ýagdaýda Türkmenistanyň içinden habarlar, maglumatlar alıp habarçy hökümini, o taýdan habarçylar bilen bile watandaşlardan alıp halkara neçeriýatlara, guramalara ýetirip duruz. Onlar çeýilen bir gurulan sistema var. Şo sistema göre bir işlep gelýär. Hudaýa şükür. Hemmesinden Allah ýalkasyn. Bir ýerde bir ýylan gäwüşesi diýe bilýän adamlar şolar. Hemmesinden soradyk. Hiç ýerde hiç eli protestem ýok, tolgunşum ýok, hiç adam ýok. Hemmesi boş ýalan gurulur. Bular edil Gazagystanyna başa barmadyk. Öz oýunlaryny ila taýdan boş galan Türkmenistanyna gysgaly ýagdaýda edip bilersmi? Etjek bolup göreliň. Şoň üçin test gerek, öňünden bir synak görmeli. Awyn tawyny bilmeli, test edip gördüler. Hiç ili ne ýurduň içinden daşynda hiç watandaş bilen provokasiýalaryna özüni arlatmady, oýnatmady. Türk Sultan bilen bağlanışykly ştaýda ýörüýte bir zat aýdyp geçetim gelýär. Türk Sultanyň köp berde ýalňyş hereket edenini, ýalňyş adamlar bilen, ýalňyş zatlar edenem bolsa, näme edenem bolsa, Türk Sultanyň aýdan bir gowy zady bar, şol ýanky Murat Kurban bilen başlan. Şol TikTok efirde aeroportda çykmaň strategik bir ýer, gaty howply bir ýer, şoň dogry däldigini aýtdy. Türk Sultan gün ýüzüne aýtdy şo zatlary, hakykatlary, şonu aýdyp bildi ýüzüne. Şoň üçin Türk Sultany men erkek diýen, berekella diýen, we sag bolsun aýdýan. Şonu ýadyndan çykmak aýdyn. Türkmenistan halky Serkerde gitti diýsen ondan Serkerde general boldy o taýda. General sözüni aldy we şolon ramkasyna girdi. Şolon gullugyna, şolon hyzmatyna hakykatyň we halkyň däl, muny bilin. Mundan soň towa gelse de hak bileleşiginde biziň aramyzda ýeri ýok. Salam. Bolar elbetde, salam.
Ýöne diňe salam, başga neme däl. Sebäbi özüni alla diýen, özüni oýna diýen adam bilen biriň hiç wagt gatnaşygymyz bolmaz. Karolly Timur Serker'de biraz yüz verili yok. Güzel söz verili ona wada verili. Şoň üçin biraz diýilýän saatlaryna hawa diýildi welin özüni pakydan kim görmän ýyldız kesel zivýozdyşyny balýar diýip asmana seretip ýörep kanalizasiýon ýuwuna çukuruna düşüp gitdi. Karacaoğlan Leo hoş geldin diye. Selçukkan aleyküm. Salamu aleyküm Bayhan vatandaşlar. Selçukkan sen şol bize çıkış eden Selçukkan mı değil mi? Şol son gittin le näme boldy jan sağlygyň adyň gomy. Başyň bitmi. İşleň ýolunda mı? Ali Tatlı Timur'a söz verenlerlerde İçeri İşler Ministri wezipesini yok. İçeri İşler däl ol şol haraby bir wezipeni söz verenlerler. Ýöne bu global güýçler bular ýalyky oýnatgylara pursat bermeýär. Şonu bilin. Biz hemme zat öňünden bilýäs, aňýas ýöne halkyň özü görüp düşünse gowy. Öňünden aýtsaň gazygy ýok o zat. Şeýle netije belli göze görünüp duran netije-de. Nämekden şonu alýar. Ine öz aralaryna bolan esasy öňe çekýän öňde barjylaryň biri inha Allah Murat öz garaýşyny yanıp köýüp kül bolup nähil düşündirýär. Şo Garajoğlunyň videosundaky sesse çykyşynda edil şolar ýaly gynansak. Bular öz nalaja diýenligini, öz günäsini başga adamlara ýükläp akça jüýje boljak bolýarlar. Halk görüp dur. Halk ynananok. Hawa halkyň kanallyk goýýar. DBK Gadagystan'a kam diňe halk adyny ulanýar. Bilgeşleýin. Sorosçuluň taktikasy bolan hemmesi halk diýsek, hawa bular halk söze gulagy gowelýär halk duruyor. Halk bilen bilen arawalanşy ýok. Bulan halk bilen arawalanşy bolman soňam kanallarny ýitirdiler. Nire etdi şo kanal? Ýitirim boldy. Näme üçin? Näme üçin ýitirim boldy? Düşündirdilermi? Düşündirmediler. Gaty tätil ullukan bir kanal ýitirim bolup gitdi. Näme üçin? Sebäbi şo kanalyň haky kimde bolsa, şol adam dogry göz ýetirdi hakykata düşünme. Öz adyny, hakyny şulara ulanyrtmaly dälligini gowy bildi, şoňa göz ýetirdi. Wyjdanly adam eken, insaply adam eken. Şeýdip ziyanyň nirsinden gaýtsan kärdir diýe. Şo boldy. Ali Tatlı dogry tapdyň agam diye. Yo men onu tapamak yaman köp derro at koyanlar maşhur ýaly bolan. Onun şolon ýazýanyny, aýdýanyny okap kellede alypdyr, birden dilimden tutdy başlan. Karolly Murat Gurbanow Gorunmak ministr goýjak diýen bolmaly diýen hawa. Üns verip gördüňmi Bayhan wagt adamyň gözüne atça. Ine size bu hak ýolunda orun siz ýaly 2 ýyl maska giýenlere diýe orun diýe. Bir gerek adam satýan nimeşe satyp bilýär. Şoň üçin 2 ýyl däl bolar köp bildi. Ýüzem ýok belki. Rütüpen 52 ýaşy watandaşlar diýen giç ýaşy kän uzaga çekdirmäliň mehribanda bolunur. Şu görün eşdendeňiz sizem aýdyň näme boldy? Näme netije berdi? Umumyň siz şu 15 ýanwar testine 15 ýanwarda ýurdun içindäki we daşyndaky Türkmenistanyň
şu gozgolun, gan nöküşüklük, ýurdu ýakyp ýykmak, ýaly aralmak, ýa-da halky kuşkurup ýanyndan diktatorlar bilen oturup olar bilen söwdalaşmak Nuruşka näme diýdi? Alan pulоňam senki bolsun, näme adam senki bolsun, şoňa degmäliň diýdi. Şo taşlap bize goýksa bolýa häkimeti diýdi. Täsin teklip. 40 ýyl pikir etsek bilen kelämde deňelmeýär olar ýazatlar. Karolya haram ip ýörene halal, halal ip ýörene haram ýokmaz edilýärdi. Ömrüň uzak bolsun saja bol. Oň üçin şo baran ýeri özüne laýyk diýe. Näme bolsa şo bolsun. Türkmenistan halky tomusda ussada Erapdir. Kanal 1 awgustda Erapdir miting wagty diýe. İljekler bardan ýitirim boldy. Arslan geldiňmi? Arslan iň soňky tesbir saňa sözüne wagtyn berýän. Garly tüpem dili bilen ağdardylar Gurban oglyn niýe? 600.000 adam çıkıptır. 600.000 adam çıkıptır Lewapda. Murat Kurbanov gözläp ýörler. Murat Kurbanov gözläp ýörler diye. 500 orlardan berjek diýip de hany o diýip gözläpdirler diye. Hawa Arslan sözüne wagtyn saňa berýän. 600 mu adam niýeden çykdy? Tutuş Türkmenistan. Bama ýonça adam. Yaman toşda maglumatlar gelýär. Tutuş Türkmenistan'da da 600 adam çıkmaya. Ne meseleler edersin? Şular çıkar bilmez. Yok, hakiki niýeden çykdy 600.000 adam. Ýere rahatlanan olar 600.000 adamdan köçäp. Şol Allah'ım rahat rahimine aýdyşýaly bular hiç zat bilenok, hiç zat düşünenok. Ýöne pang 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 gürläp otyrlar diýär-de. Edil şoň aýdyşýaly pang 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 gürläp otyrlar. Näme gürläýän bilenoklar, maskara bolurlar. Ýöne şonda da hojaýynlary berktemmi beren soň bular duru bilenokda. Bularyň tormuz tutanok. Maskara da boldy bular. Normal pikir etýän adam da bunu düşündi bulan adam. Şonu aýtsana. Pula gulluk etýän adam baryp Türkmenistana baranda da ýene pula gulluk etdi. Gürrüňsiz. Liboy adama, liboy neme islenip güýje çokunu bilýärdi. Mekany söýýänler köpeken Türkmenistanyň 600.000 bolsa diýe. Şoňa çokun ýagam. Inni her gün niye çıkalyň diýär. Her gün çıkalyň. Her gün ak köýnek giyin. O gara kasymjalar, gara kalystyk. Gara joglan türkmen tesbirçiler ýazyp otýar. Şu gün efirde näme bolanyny negatiwi okanok hiçili diýe. Bäh. Türkmenistan halky inniki edek 2 aýdan 2 milyon çıkarjak diýe. Bäh. Onda soň kaýda Türkiýedakylar hem getdiler olar. Awaşa Türkiýedakylar ýerler. Ýer-aýda 500 milyonyny köpürdi. Näme çykdy? Galastan bardy. Dinara Kulibayewa. İslam. Islan. Nazarbayewiň gyýdy. Timur Kulibayew giýewsi. Ýersinde 3 milyar dollar pul bar. Forbes'un hemesinde Wikipedia'da okusanız görürsünüz. O hiç adamda. Geçen yıl aýdypdyrlar garyn galçagyny ipekde. Tomusda hökümet. Şeýil galdyrdylar. Sebäbi näme? Sebäbi Timur Kulibayew geçen ýyl geçen ahirinde hemme garla prokurar satyn alypdyr. Tutuş Dağıstan. O reklam edipdir. Benzin, kuyman, gaz, uyalın, gazlardan, karoçi.
10 rubl da şu. Benzine 30 rubl. Ondan olar näme ereski şu beren pulny 20 aljak bolup kete galdyranda da şu benzinen arzan hiç kim istat etmez diýip göçe çykma diýip eden wagtlar eden işleri. Opse Dinara Kulubayew Timur Kulubayew çoň elinde häzirki Tokaýewyň goýan adamlarym şu Timur Kulubayewyň elinde işleýän adam şu informasiýon gullugyna bir adam boldy. İsmail diýip Türkiýede okuran 70-nji ýyl oglan diýe ýaşagy. Karwaçy Timur Kulubayew şu Timur Nazarbayev Singapura gidip gelýär soň Kazakstanda fond töretýär. Şol fonda Kazakstanyň hemmesi nagat karhanalaryny baryny şoňa berip durýar. Şolaryň üstünden kontrol etmek üçin. Oňan başlygy kim? Direktori Angliýanyň British Airlines kompaniýasynda işleýän Richard Evans. Şoň başlygy. Ondan ol nebit şirketlerinde senagatlarynyň 75% aksiýalary Amerikanyň Chevron kompaniýasyna diýildi. Nebitinki. Onların aksiýalary 30% British Gas Angliýa diýildi, 30% Italiýa, 18% ýene Chevron'a diýildi, 10,5% Ruslan Lukoil'na, kalanjasam özüne diýildi. Ondan Taşar ýurtdan soňra bir daha etjek giripdir, zat ýerler üçin aýtsan. Kazakstanyň bar ekonomikasy Angliýanyň, Amerikanyň, Italiýanyň elinde bolsa, şu hökümeden şolary kanagatlandyrýan bolsa kim taşar ýurtdan goşundan birinji esas eder. Ikinci şol adamlar doýdy halis. Ondan ýene şu Kulubayew Dinara bilen Timur'un elinde bar suwda merkezler diýär Kazakstanyň. 240 000 kvadrat metr yer şolank diýär. Olam Amerikanyň Forbes jurnalynyň maglumatyna. Şolara diýişli adamlar şoňa gaharet çykdy. Ondan sonra nemeleri, döwmekleri, ýumurmaklary, magazylar şolanklygyny bilip, şol adamlar bilýär eken şoňa diýişli. Şoň üçin şoňa gaharyny ondan çykdy. Ondan içindäki goýulanlar barada Kuna gidip durgu üçlenji gün diýär bir ýerlerde maşinler gelýär, iri ýaragly, spirtçiler berýär, oğlanlara eline ýarag berýärler diýär, hem pul berýärler diýär. Ama buyurýarlar, gidinde döwüň ýumruň. Olam diýär, 2011-nji ýylda bolan gowgalaga meňleşdi, soňradan sonnaly edip durýan kimet hökümetiň buyurdy. Şu paragatçy çykan adamlaryň arasyna solar salyp şol näme mitingi bulaşdyrmak üçin. Soňam olan çakdan nemeden çykdy, köp organ işgärlerden şowat nemetnändi. Halka goşulyp ondan Tokaýew korkup Nazarbayew Kytaýa gitdi. Söýdýärler, kim bolsa Kytaýda diýär, diýär. Putin'a haýyşly diýär, şu dagawar boýunça o da KGB'niň goşuny salyp şolar basmaly. Bakana bile hem günahlarım hem bir günahlarım var. Sosyalistlerin bir grubunun sahne şu tayda terörist değil daha. Yok yerinden aýtjalar, şu bakana bilenin şu koşun salyalar. Ondan sonra milli hukukçuluğun başlığından şu sebepten tutulyadı. Ol adam aslı Uygur diye. Kazakistan yaşayan Uygur, ondan Kaymur nemen içinde Kazakistan içinde bir ulu nemesi yok diye. Yani Tokaýew bol ikisem Nazarbayew ýakyn adam diye. Yani şu böyle milli hukukçuluğun komitetiň başlygy özü içi bir gymmat nemesi var yok bolan soň halkyň garasyna geçermek diýip korkusundan tutulup soň bir raporu bar günden soň üstüne ýaly. Soňky maglumatlaryny ora şeýlemeň eşitdim. Başga soň goşun çykardylar öýtne ýaňyşmadan ýa çykaramak. Goşun bilen. Şu ada çykarlan internetde açylan soňa gelen maglumatlar. O biraz çıkarıp başladılar ele dik gurulma diye. Yani bu resmi verilen maglumatlar da resmi olmayan maglumatlar başkaça yani şu işin içinde DVK'da var.
Şo Muhtar Abilýazow. Men hemmesini gurup Abilýazow. men etdim Ha. diýip şol men ýöň bular ýaly gyzyklanıp görmendim. Şol Muhtar Abilýazowyň TVK-sy bilen gyzyklandym. Edil şu devlete näme diýen bolsa, nähili provokasiýa diýen bolsa, edil şol ýaly ikisi bir alman, iki ýarty ýalyla şol ýaly. Çeýleken Muhtar Abilýazowyň ýany adamlar şol sistemde işleyen adam, şol taýdan pul uğurlap kaçypdan adam, şoňa ýany bolsa gazaklar meni diýen o kadar ýany adam ýok diýen. O millerce pul uğurlap kaçypdan adam. Oňa sen men düşünýän biziň käbir eňneşlerimiz düşünýän ýöne beýlik adamlar o taýdan seredip seljirjek bolup duran. Şu taýda Türkmenistan halky ýa ýurt içine, ýurdun içine 10 adam soktuk diýe inni Aziya biziň tutuş Aziya biziňki boljak ýurdu alan soň $3000 aýlyk berjek diýe. Kim berjek diýe? Allah kösemi? Şonda aýlaly aljakdan özünde urgan. Hay şol şey nemetmeli, allamalla, näme bir zat edip. Näme diýe? Sonra görýän Bolmajogyny haýdanym üçin meni blog etdi haramzadalar. Asıl diktator Mirat Kurban niye? Mirat. Türkmenistan halky soň türkmenler Hindistandan hyzmatçy getirip işlederler diye. Hindistandan hyzmatçy getirip işlederler. Şolar ýaly baý etjek türkmenler diýemmiş. Hindistan aýla birinkilerden köp alýan bolaýmaz. Karaçoğlan Türkmen Leo Allörkäsini gördüňmi diýe. Türkmenistan halky fransuzça ene dili boljak diýe. Men o zatlary eşitmedim. Ýaman geň arzu edip bermeli. Murat Gurban razvedkasynda işleýän nemelerdi kutlarlardy. Türkmenistan halky ýurt daşyndan gelen firmalar Fransiýadan geler. Olar has akylly, bilimli adamlar diýe. Ýurdun içinde uja Fransuzlar kampaniýasy bar. Meýerin kampaniýasy, Singapurun kampaniýasy bar. Arslan Türkmenistanda Tatal kampaniýasy işleýärmi? Tatala bilmedim bar bolmagy. Ekana Wikipediýa girseňiz hemme kampaniýalar bar. Näçe kampaniýa, näme işleýär? Esasy gardy ýaly. Karaçoğlan ne? Diýmek Fransiýadan klient diýe müşteri. Inni Türkmenistan halky Nazarbayew Nur-Sultan şäherine häzirem ol adam gaçmaýa berdişke al gorkok däl. Ol häzirem ýurdun içinde güýjükändir diýe. Milliardlap puly bolan adam ol Orta Aziýa ýurtlaryna isyan zadyny etdirip bilýär. Nazarbayew kontrol edýär. O ýöne biziň opozisiýamyzyň iň aňra başy isleýän puly $3 milyon. Yaman ardan. Ýünkiler ýaman ardan satýar adamlar. Aç kaldı, masala aç kaldı. Ol öz aýlygyny isleýär aslında. Ol öz aýlygyny düşünýär, öz aýlygyny isleýär. Birinji özüň gaýgy diýär, halk soň. Türkmenistan halky ýaşasyn meka diýip lewapda gözläp ýörler diýär. $3 milyon alsam Murat Gurban birigen tapmaz. Şonu aýtsana Türkmenistan halky. Marsydyr. Halk şo lewapdakylar diýär, $500 bersin soň ölsün diýerler diýär. Pul verecek diýse almaly eken. Şonu aýtsana. Türkmenistandaky halkymyzy, dogan garnaşlarymyzy bu haýwanlar oda atyp durlar, bolmadyk zatlary arzu edip diýe garlytyp gaty dogry.
Ali Tatlı 300 berip oňarsyna 3000 berse her kim öýünde hyzmatçy tutup işlederler diye Görowlujan Mirap Karadaglan. Karolyo Garajoglan Mirap Mirat Turban. Turban mı? Çurban diye Ne o kaym olmasın? däli dumrul ünsümüzi bulara soğup Çurban guluýuny ýatdan çykardyňyz diye. Okap Kurban. bilirsin Arslanjan sen okay. Ýöne men çykaraýyn. Sebäbi gözlem ýa-da men togry aýtsam. Tutmasdan halkı bakın dişyali narxları kaldırsalar ve paylaşsalar son belki ifat ettilerler. Nemen narxı? Nemen narxı aytsa? Bilmedim de. Narxları kaldırsalar ve paylaşsalar. Şimdi Türkmen Kapağı sanalky dolan. düşünürsen de näme diýjek bolanyň. Evet olan Leo yan koydum çaresi devette artistlerine 16'sına sözüm bağır sebepleri ödara yazışı. Näme gördüňmi şol nämäni? Garajoglunyň soňky videosyny gördüňmi? Diye yaman artist oldular, artist oldular, o kadro için. İyi çıkara geliyor. 3D kameradan. Täli dumrul Allah'ım Rahim dogry aýdypdyr. Ýöne ak göz aparam. Akylly başly bolup bularyň arasynda näme diýe bilemok diýe. Menem şoňa düşünýärmi? Pul. Aýsyn alýa diýen. Pulun ýaly. Arslan denem gönüläýän. Ağam kızlap ýatyr. Ay birazjyk nemet de birazjyk tädinje nemeje etip aýtdy. Gönüläp aýtaýan. Kırmızı sayı. Ýaly deste pul bilen. Kumus verilýän 3 milyon alanlar. Türkmen sanalky 3 milyon alanlaryny. Şol nemeden pul alanlaryny ýa-da baky şo sorasyň pul alanlar diýär. Näme diýär? Akwel tapar Russiýada haýsy daçada ýaşapdyr diýär. Olam. Haýsy daçada ýaşadyka? Mene bilemok. Ýazyjylaň zatlaň, şahyrlaň zatlaň bir guramasynyň nemesinde bolup bilermi? Kimiň daçasynda nerede näil ýaşapdyr men bilemok. Ağaçlarına var. Men bilemok otayny. Ardan atýarlar diýe. Ýok, ol ardan tutuş ýurdu däl, olar öz aýlygy. Men aýlygym 3 milyon bolmaly. Şol işi etjek bolsam diýär. Şoň üçin Ilki esse soň mersek bolanok mu aýlygy. Ilki essin soň berel. aýo onu etmeýär bular. Esse de başat görkezdi. O ýaşdan soň nire aýtsa? Olmajagyny bilýär. Karadaglan efirden soň hökman görülmän sen görülmedi. Video çıkarmadan bilýän agam ýadatmagam dogan. Ýadatmagam dogan. Wagtyda ýazyjylaň taşynda ýaşaýar. Ýatyjylar. Koşgara da istemem. Düşündüm. Däl dumru. Döwlet sizin pikirinizi has hiç bir ayağa galar diýip pikir etýärmi? Däl dumru öňe bermeli bunları. Halk bir umman. Halk bütün sen şu eşten Türkmen aydym sağlanan hazynasy. Halk
bütün nağışlaň, keşdeleň, halalan, keçeleň, bütün sunuwatyň, edebiýatyň, zergärligiň, atçylygyň, itçiligiň, mallarçylygyň, ekrançylygyň, şäherçiligiň, senetgärliginiň hemmesiniň hazynasy, hemmesiniň arhiwi halk. Halk diýmek, arhiw diýmek. Halkyň möhüm taýýarlygy bar. Halkyň daşyndan intelligensiýaň wekilleriniň hem öňdewarjylarynyň hem öz taýýarlyklary bar. Ýöne bular bu şerraýlar ýaly adam satýanlar ýaly YouTube'a çykyp bular ýaly teatr oýnanyp ayağa galar wagtynda. Näme diýe? Oğlan howlu bar. Ýöne tuğdana wagtynda biçer diýe. Halk hazyna bolansoň, halk arhiw bolansoň, halkyň akly, paýhasy, sabry has goýy, has tutanýarly bolýar. Olar sähelçe bir zada gahar gadap edip ýalňyşýan nämeden. Şoň üçin türkmen halky wagty gelende men onanýan habarlaşmam dur. Hemme zat wagtynda sähetliginde bolar nesip bolsa görürsiňiz we şonu aýdarsyňyz. Döwlet Baýhan aýdypdyň şowa. Diýip men çaklanmak, men münejjim zat palçy däl. Men halkyň içinden habarlaşan adamlaryň garaşlaryny jemläp, şolaňa belli bir yüzden näçe götermini çykaryp ähtimallyk barmy ýokmy şoňa görä aýdýan. Tak. Siziň hawa Sizin olayken Türkmenimizden namysan galmady şu abray arnam diýen bar ýok etdiler. Bunu sen jogap berýärsiň. ýalňyşýan däl dumlar. Ýalňyşýan. Öz jogap berýän ama. Türkmen diýär, Türkmen däl bolsa sen Türkmen dogry sen öýrüň barda şeýle etdiň. Sende namysan arnamys abray galan däldir etdiň. Türkmenem halkyň diýär. Sen şu wagt oňa pikir etmeden sen şu wagt Türkmenistana barýan, meselem näme iş ýerine ýetirjek häzirden özüň taýýarlama Türkmeniň başyna sen geçerdiň, gelgeni bir şemmäme soňa taýin bolmaly. Meselem sen aqsady ministr boljaksa, birinji nämeden başlady? Bas sen saýladylar, kabinet ertdiler, töwerene derip oturtdylar, uja sen özüň ýa planyň bolmaly uja. Näme etme? O zatdyň hemmesi bar, taýlanmaly. Urunmaly, ýa organizasiýa bolsa, senge saat etmeli, işin birinji bilen planyň meýilnama. Senin halk kalmaz, öyle, halk edilseň pikir etsin ýa-da menim Türkmen, men ýöne şunlara pikir edem, Türkmenler bar, arnamysyny ýitiren, namysyny ýitiren onlara pikir edem, anlandım mı? Sen şu wagt arada gurşaklykdan peýdalanýar. O derece erkekler halky, olan öldürgüler. Etil Newton'un 3. kanunda ýaly urgu näçe istene urýar, soňça urgulenen ýerine güýç berýär diýär. Purjyň gysdyň gaýy soňça güýçlen ýerine gysyp ýararlar, ondan biler halkyň näligini. Ýöne Türkmen daýada soňra arnan bawryn onna ýitiren lime halky pitap etme. Olmasa onça uruşlarda, onça ölümlerde Türkmen ýitdi gider bu çak. Türkmenjen hiç dakika almaz. Näçe uruşlar başyndan geçsen Türkmen. Şolatlar bardyr. Ağzına maýdaýlar. Şu taýda dowam edýär däli dumru. Menem barsam, maňa da istendik zady aýtyrajaklaryny bilýän. Şonda menem namart bolýandan diýe. Indi diňle, däli dumru. Sen atyňy ýeke çapsaň, ýekäň çaňa çykmaz diýilen ýaly şey diýerler.
Ýöne sen hak bileşýärli bir guramaçylygyň içinde bolsaň, her bir agdamy ýaly hemme zata taýýarlykly bolsaň, sehetli günne dogry wagtda, dogry strategiýa bilen hereket edilende hemmemiz baramyzda ýa meselem sen belli bir öz toparyň bilen her kimiň bir wezipe paýlanşy we tawşyryk paýlanşy we ýerine ýetirmeli iş bar aýdaly. Sen toparyň bilen ele düşdüň. Taýýarlyk nähil görülýär? Sen toparyň bilen ele düşäýäňde seni şu ýalan zatlaň bolmajak derejesine getirip şo taýdan ýagdan gylfa gurbalan ýaly edip alybiljek derejä yetilenden soň şolar ýaly taýýarlyk bolandan soň hereket edilýär. Sen häzir näme barada gurulun edýän? Bitmedik ýoguşanyň düýbünde dogmadyk togşan barada gurulun edýän. Dogly taýýarlyk görülenden soň sen bu sen aýdýan zatlaň bolanyk edibem bilmeýärler. Şoň üçin men diýen protest iň soňky etap, iň soňky ädim. Sen protestde bir gezek gallanmy oturdy, öýde gaýdyş ýok. Alyp ýatmaly sen. Onuň protestde çykýan adamam sen gow edip taýýarlamaly hemme tarapdan. Protestde çykanda garşysyndaky adam protestçiden ýokdy, mekir, hilegar bolup onu allap, başyny gözüni aýlap goý berse näme? Şolar ýazatlar bolmady ýaly taýýarlyk ykjam gowy görülmeli. Hemme zat ekranyna aýdylanyk. Şoň üçin ýanky ýaly sözler aýtsaň sen hemme zatdan ýöňürti özüňi peseldiýän, özüňi kemsildiýän. Türkmençeýle, türkmen beýle tutuş halka bolar ýazat diýmek dogry däl. Ulu güne, külli güne hemme zatdan gaýtargasy bar. Bumerang diýilýär. Şoň üçin bular ýazatlary aýtmajak bol, ulanmajak bol. Muňa orsça samounичтожение diýilýär. Ýagny sen özüňi öldürýän. Özüň milli ruhuňy, ihhlasyňy öldürýän. Bu gowdal gowzat däl o. Ruhuňa eziýet etme beýdip, çanyňa eziýet etme. Näme diýär? Arsan? Ya da bilen kömek edelim bir mitinge çıkıp sağın bolsak diýip. Kamera kurbansa. Kal filmin sana adam ortalıkta durmaya kaçar. Onun sana adam mitingine çıkacak adam da. İyinden yürümeyi ki. Kimlenir? Şoň 600 000 adama beýledi dursun. 600 adamı bolsa 1 sekundum durmaýar. Konçadylar, noga bu adam goňlyda çykmaýar. Bolýar da ýa-ni. Näme diýär? Ayol islemez bir 4 adam ona gerek geldi, onun 600 000 adam bar eken. Oyunu değişip Senin 300-400 adamı gerek gelýärdi. Orta. Güzel başladı. Haylama, 600 000 adam haylama. Kosmosa niden aldık. Bir yerde okudum, gördüm. Kaç yıl oldu? 600 000. Efirini aýtdy bilemok, men äser edemok. O tesbirler şoň bilen tamamlandy. Bir hawada ýetdi efirimiz. Onda jemläli. 15-nji ýanwar testi nähili netije berdi. Ýurdun içinden we daşyndan Arslan. Ya men bilemok sadece onu görüyorum. Kurtmasma. Bak sat Kolunda benim ganu yekada adam çıkıp da puş pagar çıkıp da diye mesleğim tuttu. Şeyle ortaya Arslan. Tätin zat baseret.
Bulan öz agdalary çykanok. Bir Evet. agdalaryň tugan garnaşlar, tanış bilişlerim çykanok. Inni şulara ýalaky şüpheli ýagdaýda näme üçin bular tanamayan adamlar çıkıp özünü pida etmeli? Aýtsana şonu maňa düşünür bilýän. Agar sol adam ya çaktan sam bolmaz. Ya da Murat Kuranov $3.000 ya $3 milyon var veren bolmaz. Şu ikisinden ya pul çıkar ya çaktan sam bolmaz. Näme diýdi algatdy başga adam. Oňaýdan net çykdy adam bam. Karaca olan Türkmen näme diýe? Leva paltymyň adam çykdy diýdi. Leva paltymyň adam diýe. Paltymyň adam. On mäşem geçti gitti diye. Yani hayfiyan var on mäşine diýdi ta 2020-nji ýylyma kaydy. Ýylyma diýdi. Bollar masparmada 90-njy ýylyň on mäşine janlar bar. Geçen ahırda. Gülkünç de gittin tümmeker şeyleme. O gületin ya solan epiyerim olayma. Şimdi men şu Orta Asya'dan goňşy döwletleriň siyasa synçylary, jurnalistleri, zatlar bilen görüňdeş boldum. Soň dürli ýurtlaryň şu Merkezi Asya boýunça hünärmenleri bilen görüňdeş boldum. Onun Yango nefir edemizde Yusuf Ağa geldi. Yusuf Ağa köp halkara ýygnaklara gatnaşýar. Şu Orta Asya'daky ýurtlaryň ykballary bilen nähili bolmaly diýip, şoň jedelleşilýän, pikir alışýan ýygnaklaryna gaty köp gatnaşýan adam şo. Şo taýda diýe Türkmenistanlar göremok diýe-de. Bir çorwaçkarlyk diýe bir oppozisiýa, bir neme ýok diýe. Şoň üçin hem şolar şo taýda hiç il yok şolardan, wekil yok, adam yok diýe-de. Wara Türkmen agam şolar. Kim? Türkmen agam. Aýtsa bolar. Yo özü aýdýa-da inni özü Türkmen tekrarly Türkmenle. Inni hemme kişi dediği guramaçılık var diye. Hemme kişi guramaçılık taýdan ösen guramaçılykly ýagdaýda, taýýar ýagdaýda ýöne diye Türkmenistandan niye bir guramaçılykly hereket edýän topor hereket ýok diye. Gatnaşýanym ýok diye. Ýaman gynançly şu ýagdaý diye. Ondan men ýanky şol hem Orta Asya'nın vatandaşlarından hem Merkezi Asya bilen gyzyklanýan şol hünärmenler bilen gürleşdim. Siz diýdim, hemme kişi bilen gyzyklanýaňyz, Türkmenistan bilen gyzyklanýaňyzmy? Türkmenistan'ın arada näme pikir edýäňiz diýdim. Inni oppozisiýa, aktivistler zat diýdim. Şey teoriýany etdi. Näme diýäň diýdi? Aktivist, oppozisiýa mı? Hawa diýdim. Nirde var diýe. Bama şolar ýazat diýe. İyi bersen ne diýär şolaň diýe. Web saýtyny, YouTube'uny ýa beýleki nemeler bar bolsa, sosial mediada hasaplarda atlar bar bolsa, iyi bersen ne göreýin teredeýin diýe. Onun mene maýt onun mene maýt başlady. Mine diýdim şeýle bir topar bar diýdim. Wä diýe. Soň beýle edim olay diýenden diýe. Ay bolýar da ýa-ni. Şolar ýalakda hiç ýeri awra ýok, anam ýok, hiç tat ýok. Onun näme muňa halk günäkärim Döwlet Baýhan Türkmenim kanaly, Türkmenim kanalynyň gün ýaýlymy alyp barýan alyp barjylar günäkärim. Ýetsen ogam benimkiler ýetdi. Inni şu taýda Karaca olan bir tesir ýatdy. Format geldi. Karaca olan Türkmen hemmäňiziň baryňyza şükür. Hakykata umtylýan her bir Türkmeni Allah jan öz penasynda saklanan giýjäň zat bolan döwlet köp sag bol. Gardaşym diýe, hoşça şolun.
Sebäbi hakykatdan meňem gözüm ýalansoň kän oka bilenmek aýplaşma. Gijem boldy, gaty giç, saklap oturmaýyn. Türkmenistan halk tolgunjuna çykandyr, ýalňyşyp. Bu halkam diňlemän çykaýa köçe adam diýipdir. 2222-nji ýyl diýipdir. MK. Oňa günä ýöňkemäň, halk günäli, gaty tolgunypdyrlar diýe. Halk günäkär, biziň günäkär. Özleri süýtden çykan akça çemçejik. Ali Tatly, aho, eşitmediňizmi? Efir, ertir, Çurban Murady prezident kürsüde oturýa, gaýdalyň öýümizde aýlykly işe gideliň, aýlyklar $3000 bolýa, howluň diýe. Bäh. Däli domrul, men şu wagt çörege nowata gidip barýan. Nowat tutmalymy? Size, nowat tutmalymy size diýe. Meniň näkäretde al. Şol çörege nowata durup bilem zap. Bize çörege nowata durur ýalet diýip türkmençede bilen o şoň üçin bir oň agyna salyp berip durman onuň doguraýdy bilen o. Türkmençe bilmänsoň. Düşünmeýänlerin çalt geçip gidýär. Ahmet Amany döwlet ağa beýlede näme diýe? Beýlede ol bir 500'den paýlanýan bolsa, bize de aýdyň bilim alaýaly lişnisi gerek däl, galany Murat Gurbanow beräň paýlaşykdan galmalyň how agam diýe çarşpatan dollarlary alalyň how diýe. Şolar ýaly. Mehriman doganlar Bildim. Bugün şu 15-nji ýanwarda Türkmenistanyň içinde we daşynda Türkmenistanyň watandaşlarynyň gozgulyň, gan nöküşüklük provokasiýalaryna nähili reaksiýa berýändigini test etmek üçin dürli tagallarlar, çağırışlar, synançyklar edildi we şu 15-nji ýanwarda dürli güýçleriň öz tähditleri üçin etjek bolýan planlaryna görä bütün türkmenler test edildi, synandan geçirildi. Şoňa görä de geljekde Türkmenistan bilen baglanşykly bular öz planlaryny täzeden gözden geçirip durmuşa geçirecek bolýarlar. Ýöne ne Türkmenistanyň içindäki, ne de Türkmenistanyň daşyndaky esas köpçülik. Elbetde bulan oýnatgylary bar. Pis topar, suw pesi diýilýär, şolar ýalyky. Ýöne men sizden haýyşym Garazoglan Türkmeniň kanalyna täze bir gepleşik bar. Şo taýda Allah Murat Rahimyň beren bahasy we analizi bar. Şo taýda baha berýär. Özü tarihi şaýat hökümini şol özüne lider diýen lider sumoklan aslında hiç kimdigini, hiç tatdygyny, hiç tadı düşünmeýändigini canly şaýat hökümini özüniň görüp şaýat bolandygyny. Şol işleň aslında nähili edilmeligini şo taýda janyp nıtap aýdýar. Şoň çykyşyny ýokman diňlen, başka söze gerek yok. Doğru, egri. Şolar ýalyky. Dür Sultana minne çıkıp gönü yüzünü ýalňyşyny aýdyp bilýän bolsa, Dür Sultana da berekella. Däli domrul çörege nowata barýa. Allah kuwat bersin däli domrul. Dogalamy, dileýlemi sen ýanynda. Nesip bolsa Allah ýol berse, toýlaňda elek bilen suw çekişer. Soňky tesbirimiz Ahmet
Amany döwletaga kymyny okuduk. Awa mekrowanda onlar karavanlıyor. Iň soňky tesbirimiz şu, şoň bilen jemläli 1 sagat 20 minut boldy çünki yarım saat bolarlar. Bolmasa 1 sagat diýdik, 1,5 sagata geldi. Karavanlıyor. Okasan arslan. Hiç çıkan adam yok. Turbanın yatan vakti göçük düşünde de hiç kim çıkmaya da adam belki o İstolga paylan Rusya'da şehirdekiler çıkan bulaymasa Rusya'da kim çıkan satayım. O tadı vapşa adam var. Ýene bir tesbir bar. Arslan gayrat et. Sağ olun dostlar, doğalar, vatandaşlar, provokasiyalar anlanmadı. Ben onan şu kanalda normal tesbir kapı yoluna bakın için doğru yolda var ya tesbir şu adamın kanalına parmak. Yine geldi. Sağ olun giysen orası. Yani o adamlar barra kurup tesbir paşın motor adam motor ol adamlar. Şolam kırta şeyler. Edil. Ömrüň uzak bolsun. Söz ağzımdan aldım. Arslanjan. Ömrüň uzak bolsun. Olar şolar ýalan. Yapalım ya bir Oğuzhan'a da çıkmaya indiklerine de. Oğuzhan arada näme açak? Aýt diňläli. Bayağı karanlık, nesi vakit. Sonra da bir kitap sonra. Sesin birazcık gatal diýende, sesin ýumuşak gelýär. Aha. Tak Oğuzhan'ı ilk son kartasını gözüm getirmeden da düşünecek bolsak talabalar neden gelenliği o näçe değil. Oğuzhan da iki öyle görüşüp şu Hindistan'da yok ardında Türk tayfalar, Tacikler, Özbek, Türkmenler, bizler bizim doğamız olur. Aşağında da Paştunlar. Paştunlar ön hiç mevat yokka. Asıl Oğuzhan diyen yurt bolmalı değil olasında, bolmalı değil yurt. Oğuzhan hiç devlet yok, örnekler bilen okmata ama bir yerden kömek gelen. Ondan İngilizler Hindistan'a gelmeli, Hindistan basıp almakta, onların böyle çatıklar, çotaydan talap, bağdak kaydıp söyledik diyasan, Paştunlar. Son bu tarafına İran güçlü devlet bolýan, o tarafa geçirilmediğine Pakistan'a taraf gitdiler. O o tayam yaptılar, ona İngilizler geldi. Ondan sonra İngilizlerin padşahı sol içinden bir adamı neme sol has tayfalan ulutma aýtdy, pul berjek geçme garantistan. Garantis oran nämetden edin, serverler oran diýär, onu pul berip solar saklap oturýar. Ta neme ol 12-nji ýyla çel, 19-njy ýyl. Ondan Türkmenistan çok ağalan yeri var. O näl paýdaşa İngilizlerle Rus padşahy şert dawalasa şokur çekilen garantis. Ondan sonra Hindistan'a çylýan at orta şo taý hiç kime degişli bolmaly däl. Bizden geçmez. Şo sebäpden şo taýda netwary bölünýär şo garantis Türkmenistan, Özbekistan garantisi. Ondan şo taý bu fer boş däl goýmak isleýär, hiç kim geçmeli ýaly. Demir ýolum şo sebäpden guranoklar içinde hiç ýyla goşun ulu goşun geçirilmez ýaly diýip. 12-nji ýylda bular urşada garaşdyrdylar, ugallar. Garaşdyrmaly alýar, soňlar da etjegem jogunda pul berjekler diýär. Ondan soň açyp gelýär, soň neme, ol Russiýa rewolusiýa bolýan soň bulara tarap neme oňa çel gelýärler, ondan bundan dilä sorap baýdy. İki tarapynda da güýç neme bolan soň gindigi tere ýeremi bolan. Soň şu eslerden kömek gelýär, soň ursa çel ondan bundan taýip ýaşaýarlar. İçinde biraz daha olmuş. Pastiyan SSR gireyince 79 yılında içinde biraz daha olmuş. Onun demekte o tayfa gelsin çok oluyor. Sonra o yıl içinde tayfa geliyor. Sonra sayı çıkan son 98 yılında 94 yılında yeni oluş. Ondan 94 yılında Pakistan'dan bu Talibanlar bir kaçta bir için tercih. Olaram Doğan Parasının Pakistan'ın harbi işgalleri, vaziyetleri, ular sayfalar kaçtan sonra etrafı İngilizden geldi. Ular sağır pullar başlayadı sonra karta terestini Hindistan'dan ayrısını tutmaktan böyle İran'dan yaptığı Pakistan'ı çekildik yer var. Talibanlar biraz yakın tutsana Arslan.
Tapşır Pakistan'a, Türkmenistan'a çelli 800'lük başo Tay'dan Türkmenistan'a daha getirmek istiyor. İşte ana solda Talibanlar gibi Türkmenistan'dan Pakistan'a daha onda da yukarıda da Özbek'te Türkmenler Talibanlara yol veren noktaları gelse bizlere vilayetler ağır milleti uruş başlayalı. Taraf İran'a Arap Kuru milleti olursa da sokağa tuğu getirdiler. Bu bunların değil de sokağa tuğu tek tek bu Amerikalıların unikal, unikal diyen kampanyada o güylara siyasatma Pakistan'a da tabialı yapılıyor. Olan eden olsa korkuyalar, sokağa tuğu yarlar var. Getirme yararsa olsun. Talibanlar çok evvelsi bir yere dönüşüyor. Pakistan'a karşı çekmek için soyuyorlar arasında Pakistan'a hiç kimemetine yani. Sonra Amerikalılar ya Bin Laden seyahatçi. Bin Laden'in de Taliban'la arasında Amerikalılar ikisinden daha iyi yarınsın. Talibanlara işte da kadar et son yarın diye Amerikalılara. Onlara bir de bir nokta son bir rabiyet kalıplar. Yine sonra kayıtlanıyor. Yine pul verip Talibanları kaçırıyorlar da sonuçta demeleri. Tayfalan başlıkları yine pul veriyorlar da Amerikalıları örnek çekiyordu 20 yıl sonra. Bin Laden tapkayıncalar çok tayfalı içinde geliyorlar. Talibanların esası var son rahatlığa getirmek için ama 20 yılda Türkiye'de oldu ondan sonra yine Talibanlar Amerikalı yerin var fotoğrafı o yerin Sesin bozuldu. Sesin bozuldu. Arslan sesin bozuldu. Nereden girsene? Tayda däli dumrul uwansan nen ýaly TikTok'ta serhetden uwanlar tarapdan videolar goýup başlady biri videoda uwanlara türkmen eskeri ýyza gaýdyň diýse bu ýerler biziňki diýe. İkinji videoda türkmen eskeriniň kemeri bilen baklaşkasyny görkezip owurluga geçipdir serhetden diýip owan türkmenleri türkmen eskeriniň goýup gaçan zatlaryny görkezýär diýe. Köp otayda ýagdaý bar, otayda gaty köp oýun bar, gaty köp sokuşluk bar, ýöne olaň hiç birini uzağa gitmez. Otayam gowy bulaşýar, şu wada şenni Türkmenistan bilen serhetde tutuş serhet ýakada türkmen oturumly ýerler, türkmenler öz watan söýgüsi, türkmençilik söýgüsü bilen Türkmenistana hiç kimi geçirmän saklap, gorap oturdy, özü göwsüni gerip, döşüni galkan ýaly edip ýöne bu owansandaky siziň Taliban ýa-ni adamlaryňyzyň arasynda gaty köp türkmen bar. Şoň üçin yerli halk gollamadan hiç kim gelbilenok. Olaram içinde yer alýar we şol Taliban'dan içindäki türkmen serkerdeler hatlar bilenem Türkmenistanyň häzirki diktatorlyk hökümeti bilelikde iş alyp barýar gepleşikler geçirýär. Onuň hemmetinden habarymyz bar. Hawarsan? Evet. Eskilerden niýe goýdum? Sesin bozuldy. Eşder ýaly, düşünür ýaly. Şol nemelen Taliban'dan şo neme sokuluşuny sen görüň berdiň, Owganstana gelişini, Owganstana Pakistan'ın razvedkası, esasy harbi işgärleri. Şolar girip düzetip gaýtýar için şo biziň garymyzy Pakistan'a çekmek için ýol arasylar. Şo opsiň karta teresleňe suýda aýdy düzlük ýer bardyr dağdan aýrasyna şu taýdan gartylyp geçirmek için Pakistan'a gaýsatyrmy ýa. Bolam başa barmady diýýär. O ýokarda özbekler, türkmenler şolan gelmemişler o Talibanlar. Din dälde proses olar son komanda eder musaji korksalar. Ondan İran garanistade İran'a garat duran taýtlar bar. Olar hem sonlary.
O sebäpden hem gorkup şu turwany çekmediler. 1989-njy ýylda 2001-nji ýylda Amerikalılar girýär şu Bin Laden'i aljak öldürjek bolup. Onam öldürýär 20 ýylyna 20-nji ýyl, 21-nji ýylda çykýar şoňa tezden içinde geldi. Sonra ýene şu Talibanlar, Sowat Amerikalılar hem Talibanlar hem şu ýurdun içinde. Ýöne Talibanlar owa ýerinde ýaşaýar. Şäherlerde däldi, owa ýerinde ýaşaýar. Amerikalılar çykýar. Amerika ve beýleki günnatarın ýurtlary katy köp agyr ýaraglary, döwrewap ýaraglary, ýarag feriştelerini katy döwrewap harby we dürli enjamlary şo taýda goýup gaýtdylar. Satyk gaýtdylar. Satyk gaýtdylar. Yo, satyk gaýtdy kimiň puluna satdy? Olar ýa pul bardymy satmalar ýaly? Arabistan başyndan aýagyna şolar finansiýer edýär, o Saudi Arabistan. Olaňam pulu bar, ýöne Amerikalyň güýç kan bolan soň olar çekildiler. Bin Laden'i bermediler şol etar ýaly. Bin Laden hem aslında 89-njy ýylda Amerikalyň öz rapetçi SSR-iň goşunyna tarap işleýär bolar. Majahetler bar. Ýürüýte Taýland, Hytaýa mawtaýdyk taýma meli bol. Şolar Taýland, Pakistan, esas Taýland ýa-da şo taýdan gelýärden bilinkiler ýokam. Şo Kabuly şäherlerini paşky Taşkent ýaly edip, mektep kurup, kinoteatr nemedip başlapdylar ýöne. Majahetler gelýär, ol bildiğin molumlar öldürüp gitýärler, beýleki nemeler öldürüp gitýärler, şolar ondan taýhallap çykaryp başlapdylar. Amerikalılarym Pakistan üstüler, olaram savramany ýaraga getirip neme bu. Opsiňy SSR gowy şu taýdan özler çykarýar etjek boldular da köp adam ýetdirip, öldürüp atdyryp, her eskerine $100 berjek, askerine $1000 berip şonda edip, böyle içindäki adamlar. Opsiňy çykarjak boldular Awganistan. Bar bolanlar süper. Ogallar ýöne özler haýyş etdi, Sowet Soýuzyna girin haýyş etdi. Öz aralarında ýöne uruş garajaly. Raya turuşlar ýöne dowam et bolduk hatsandan 100 ýyllyk dowamda şonda uruş taýp bolmaly, süýçük bolýar. Şoň üçin aýtsan o taýda döwlet aslında bolmaly däl bu döwlet. Şu adam da şu bir döwlet ýok. Böyle. Bundan soň näme bolar Awganistanda? Sen pikirin? Talibanlar hatta Araplar son taýy geçmeýär, şu taýdan baýtmaýar, şolar hatta Awganistanda. Nemeler bu yer banditler, Siriýada teröristler var, gerek kullanýarlar, gerek de Awganistanda. O şeýledir bolar. Awganistan onuň mehmanhana atelýaly ulanjak bolýarlarmy? Talibanlar bolmy? Onça ýarag görüp, onça pul görüp, olar taýda boş durarmy? O prosy alaydy, bunu berýän aly bilýärler. O taýda savranan, şu paran ýerlerden maşyna diýlen görsetdiler, arada bir şey bolýar, ýaraglar bolýar. Ýene bolup başga bir şey. Oğlum nasıl yapın? Bitti zaten. Teknik bir sayılık var. Arslanın sesinde aslında gün ýalymyza jemlete bolýar. Arslan häzir gelse geler, gelmese de gün ýalymyzy şu taýda jemler mekrumanda bolar. Men bu taýny aýryp aýratyn goýaryn Awganistan bilen baglanşykly meseleni ýöne biziň esasy bugünkü ikinji efirimizde gozgan meselemiz 15-nji ýanwarda türkmenler gozgulan gan nöküşlük isleýänlere nähili jogap berdi. Türkmenistanda gan nöküşlük isleýän ýurdun içindäki we daşyndaky türkmenistanlary öz keseki bähwitleri üçin oda atmak isleýän, ulanmak, galkan, oýnatky hökümine ulanmak isleýän keseki güýçler test edip gördi, synav edip gördi. Öz proyektlerini
durmuşa geçirmek üçin şoňa görä öz proýektlerini täzeden işläp düzmek üçin türkmen halky Türkmenistanyň içinde we daşynda gaty parasatly reaksiýa görkezdi. Şu ähli propagandalara. Şoň üçin men bärdäki birinji ýaýlym 2 sagatlyk gün ýaýlymdan soň bu gün ýaýlymy etmegimin sebäbi Garazoglunyň goýan Garazoglan türkmeniň goýan videosy diýip gaty täsin video, gaty täsin maglumatlar bar. Allahym rahimyň şolaň içinde edinen tejribesi, düşünen hakykatlar bilen aýdanlatlar gaty täsin. Hukman şonu görüň, hukman ýadyňyzda bolsun. Men bu ýaýlymy etmegimin sebäbi parasatly türkmen halkyna, türkmen watandaşlaryna şu oýnatgalaryň gepine gitmän şolara parasatly jogap berenlikler üçin bütün türkmen watandaşlaryna ýurdun içindäki taşyndaky hemmetine Taňry ýaratan minnetdarlyk aýtmak üçin şu gün ýaýlym şu ikinji gün ýaýlym edýän Arslanjan şu taýda jemläli onda 1,5 sagat boldy şu günkü efiri. Eger mümkin bolsa şu sen Owganistan arada aýdýan zadyny Owganistany türkmenler bilen bile gürleşeli bolýarmy? Bolýar. Tegelen stol edeli bir 3-4 kişi bolup gürleşeli. Men gürleşeýin olar bilen. Olaňyň pikirini alaly bolýarmy? Şeýitse kaskydyk. O var. Esas. Yo men işte zadım aýtjam. Büýlek pikirler bolsa kas da men ýaňasyn bilýärmi? Gün diňe men gepler oturman başyna dogry berseler şunda hatdy. Şeýdeli. Aha. Bolýar. Öz aýaly pikir alyşy edip Arslanjan köp sagol gelin goşulyň. Aladan işin aladan hemme dadyň goýup, ukuýuň goýup 50-60 kişi bir wagtam bolsa şonu da seredip bize duýgudaş bildirip, gyzyklanma bildirip tomaşa etdiler, seretdiler. Bizim pikirlerimizi paylaşýarlar ýa-da paylaşanoklar. Köp sanly bizim alyp barjymyz, kommentariýaçymyz. Olar obdam köp sag bolsun, aýdýan ellerine güller bitsin. Täzeden Arslanjan köp sag bol. Eger ertiýiň dowamynda bir üýtgeçlik zat bolsa, belki baýka adam gatnaşsa, ertiýiň bir efire dämegimiz mümkin ýöne dogry belli-de. Eger etjek bolsak, öňünden duýdurşa bildirşe ders. Häzirlikçe netije şundan ibarat, halk özüni oýnatmady, allatmady provokatorlaryň paltasy daşa degdi. O paltaň sapy güýçli bolsa, palta daşam bolsa çapýa diýip bir dostumyz aýtdy. Bulan otur ýere goşak bolan soň bulardan bulan alan galasy bolmaz. Paltan tutýan adama da bağlı. Ana. Edilödi. Sen güýene gönüledin de, horarsın. Indi gönlemesek bolan. Bor. Taze olan Arslan hormatly. Köp sag bolun. Ömrüňize bereket, ýüregiňize bereket, sabryňyza, parasatyňyza bereket. Özüňizi oýnadyňyza watan üçin, halk üçin, il gün bähwidi üçin kezzaplara, ogrulara, yalançylara, haramdan, haram tokumna, häzirki diktatorlyk bilen her ýyly oýnadýan üçüncü diktatorlygy essem diýen her ýyly il gün bähwidi işlere garşy bolan adamlara parasatly çemeleşip şolara özüňizi oýnatman, şolaryň halkyny oýnatmagyna ruhsat bermeýändiňiz üçin hemmeňize çäksiz minnetdarlyk bildirýän, gollawlaryňyz, duýgudaşlyklaryňyz üçin bu kanal halkyň kanaly, kim näme diýse şonu diýsin. Biz halkyň kanaly, halk sözüni ulanamyzok, halkyň özü ulanýan bu kanaly. Şoň üçin halk adyny ulanýanlar halka arlamak üçin şol sözü ulanýar. Halkam şoň üçin şolara ananok, şolary gorlanok. Ýene burada Ha warsa? Maýt geçdi.
Şunda bir erwetsa aýtjak bolsa da Murat Gurban ýa kanalymyzda çykjatmanda gelip gün bilen kanalymyza gelip ýüzümi aýdylar. Şunu aýdasyň. Şonu aýtjakdym ama ýüzden görüň etmä gönül ýüzümi aýdym näme aýdasyň. Awa. Ay borda. Awa. Samanya tuttum. Awa sağ Arsanjan minnettar. Toyunda gaýsyn Allahjan. Bütün vatandaşlarymyzy gollayan, tomoşa edýän, duýduş güllerýän vatandaşlarymyza minnetdarlyk bildirýär. Her bir sowaby toýlaryňyzda müň bolup gaýtarylsyn Allahjan. Amerika tarapdan, Türkiýeden soň esas köpçülik Amerika tarapdan bize seredýär. Olarda ýa gün başlady. Olarda erteliňiz haýyrly bolsun, günüňiz haýyrly bolsun. Bazar onuňyz tynjalyşyňyz gowy geçsin. Köp sag bolun, saglyklykda görüşelim. Arsanjan täzeden taňry alkasyn. Şuňky efirimizi 15-nji ýanwar bilen baglanşykly netijeler efirimizi 3 aýda tamamlaýar. Ýene-ki efire sen Allah ýarňyz bolsun, köp sag bolun. Sag